Magtumlardan milli saz drama teatrına Türkmenistanyň we Mongoliýanyň medeni ilişkileriniň biletli konseri geçirildi. Bu çäre Mongoliýanyň prezidentiniň ýurdumyza döwlet saparynyň şäherlerini guruldy, medeniýeti özara baýlaşdyrmagy we Türkmenistanyň dünýäniň medeni giňişine goşulmagyna gönükdirilen halkara insanperwer hyzmatdaşlygyna syýasatymyzyň hyzmatdaş döwletlere ýurdumyzda özleriniň milli medeniýeti bilen taňşdyrmagy mümkinçilikler döretmegi göz öňünde tutulanyny bellemeliler. Bugünkü dostluk konsert iki halkyň ruhdaýdan ýakynlaşmak üçin ýollar açmak bilen iki taraplaryň gatnaşyklaryň täze derejede çykýanynyň aýdyň nyşany boldy. Türkmen-Mongol hyzmatdaşlygyny kemale ýetirmekde we mundan meýlekde ösürmekde möhüm ädim bolan bu dörejilik çäresini geçirmek üçin dostlukly döwletiň medeni ilişkileriniň hemde soňky dusatlarynyň wekiliýeti ýurdumyza geldi. Dabara gatnaşanlar parahatçylyk we özara bähbetli hyzmatdaşlyk syýasatyny alyp barýanlygy, döwletara medeni gatnaşyklaryň geriminiň giňelilýäni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler hemde şu gezekki çäräniň iki taraplaryň gatnaşyklarynyň täze taryhynda möhüm sahypalaryň biri boljakdygyny bellädiler. Şeýlelikde aýdym sadyň we dostlugyň bayramyny öwren şu ýerdeki dörejilik şähersi iki halkyň medeniýetini özara baýlaşdyrmakda, bu ulgamda hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin täze mümkinçilikler açdy.